Salam, hormatly meclisin agzalary. Şuň 13 aprel 2022-nji ýyl. Gurju meclisin geçenki oturumynda Türkmenistanda guramaçylykly jenaýatçy toparyň eden etdiliklerine, häkimiýetiň we kanunlaryň arkasyndan eden bikanun hereketlerine birat goýulmagy hemde eden işlerine laýyk kadyet jogapkärçiliklerine çekilmekleri barada meclis agzalarynyň pikirlerini we düşünjelerini dinledik. Meclis agzalary mesele değişli dürlü pikirleri, öz başyndan geçiren wakalaryny we ýakyndan şaýady bolan faktlaryny gurrun berdiler. Hakykatdan hem meclis oturumunda öňe çykan mesele değişli, bikanun hereketleri, halk arasynda görmedik ýa-da başyndan geçirmedik Türkmenistan watandaşy ýokdur. Oturumda esasy aýdylan meseleler: halkyň aň bilim derejesiniň bilkaslaýyn pese gaçyrylmagy, hatda düýünden ýok edilmegi, paraxorlugy ýaýratmak, açyk aýdyň derejä getirmek, gora ulluklarynyň üstü bilen gorky sistemasynyň gurnalmagy, eklenç sebäpli ýurdun daşyna çykmaga mejbur edilen halka garşy hökümetiň biperwaýlygy, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdun ähli ulgamlaryna paraxorçylygy östürmäge ýol açmagy we başga da bir näçe şuňa meňdeş meseleler boldy. Netijede bular ýaly bikanun hereketleri, eden etdilikleri hemde jenaýatlary etýän topara iň ýeňil söz bilen aýdanda terror hereketi ýa-da edýän işlerine terrorçylykly hereket diýip at berilmegi meclis agzalarymyz tarapyndan köpçülikleýin pikir beriligi boldy. Meclisimiziň geçenki sanyna Gurju meclisiniň gün tertibiniň temasy guramaçylykly jenaýatçy toparyň eden jenaýatlary, guramaçylykly jenaýatçy toparyň eden jenaýat işlerine umumy adyň berilmegi, şol toparyň agzasy we oňa hyzmat etýän eden şahslary we guramalary anyklap, olary değişli kadyet işini amala aşyrmaga kanuny ýoly bolup durar. We şu tema boýunça öz pikirlerinizi aýdyp bilersiňiz. Sag bolun. Yankı Bilbil kardeşimizin giriş edip berdi bize bugünkü ýygnaşyk üçin. Şu yankı guramaçylykly jenaýatçy topara at berilmegi bu taýda esasy jemlenişmegimiziň maksady ýöne. Biz bu taýda adyny hemçin bermeli diýilen sonra dörap biler, geçenki nemeden eğer düşnükli olan olmadık olsa. Yankı bir zadyň adı berilmän hiç haçanam şoňa kazyet işi başladylýan däldir. Yankı eden jenaýatda birinci anyklanýandyr. Ondan soň anyklanandan soň ady çykýandyr jenaýatynyň. Soň şoňa görä kazyet iş alyp barýandyr. Biz bu taýda guramaçylykly jenaýatçy toparyň eden işlerini gurrun etdik, öňem edildi, hatta 2 ýyldan bäri edilýär, başga ýerlerde de edilýär, ýa-ni köpçüligiň öňünde. Umumyň Türkmenistanda edilýän ýa-da bolup beren zatlardan hemmäniň habary bar. Ýani habary ýok diýip bilemzok, ýani ýazynyň içinde de yer alýaly. Şimdi biz o şu yankı terrorçuluklu hareket ýa-da o terror nemesi berilmegi öňe sürildi. Ya olan bir nädip öňe sürildi. Yankı aýdylan nemelerden öňe çykdy. Meclis agzalarynyň aýdan pikirleri we tejribeleri diýeli şu Türkmenistanyň içindäki ya nemelerinde netije olup öňe çykdy. Indi biz şonu bir täzeden o göz gezdirmeli. Ýani terror diýip berilmegi dogry bormy, bolmazmy? Diýip şoň üstünde köpräk durmaly. Şo mesele boýunça da agzalardan o söz almak isleýäs. 3 minut wagtyňyz var. 1 minutdan jemleme üçin goşma jogap berilýändir sözüňizi. Kardeşler, söz almak isleýän bolsaňyz.
şu mesele boyunca. O Bilbil kardeşimize söz vereyim. Awa kemine gatty dogry bellek geçdiňiz. Şu edilýän zatlara şaýat bolmadyga türkmen watandaşy ýokdur. Onu hemmämiz bilýäs, bilen bilýäs, bütün halkam bilýär. Hakykatdan hem edilýän bir hereket, halka garşy edilýän bir hereket bar bolsa, oňa da kadyýet işin gowy bolunjak bolsa, hökmany suratda ady dogry berilmeli. Biz geçen edeki geçiren sanımızda meclisin geçen sanınaky ýazgyny täzeden gözleri gezip dinläp nemetýän hakykatdan hem şoňa men pikirimçe terrordan başga hile, terrorist diýen atdan başga hile ady gawat gelenok etýän hereketleri adamçylyga garşy hereket etýärler. Bu zatlaryň hemmesine ähli türkmen halky şaýatlyk etýär şonkunna adamlaryň düşen ýagdaýy hemmesi genosidden aljakmy bilimin pese düşürilip adamlaryň mankurtlaşdyrylyşyny alsaň haýsy bir tarapyndan tutsaň diňe halka garşy edilýän hereket gorku salýarlar esasy. Men özüm şu terrorist diýen ady bermeli pikir etýän, şu pikirim gollaýan. Sag bolun. Sağ olun. Urban kardeşimize söz vereyim. Salam, meclis ağdaları. Bir şuun Türkmenistan'daki cenayetçi topara kanuni esasında otilirlap Türkmen milletimize eden zulümünü ve genosidini göz önüne tutmak bilen bu cenayetçi toparın adını üýtgödüp başgarak bir öz adyny eýe bolar ýaly ad takmaly edip illeşler. Şonuň üçin men şu aşakdaky suwtnamalar bilen ýüllenmekçi. Birinji, 2007-nji ýylda Saparmat Niýazowyň ölümine sebäp bolup prezident kursyny öz töweregindäki ministrler bilen dillerini birikdirip prezident kursa geçmekligi Gurbanoğlu Berdimuhammedow. İkinci, cinayetçilikli amala aşyrylan prezident kursadan soň halkyň arasyna herhili yalan propagandalar ýaýratyp başlamaklary. Misal üçin, döwlet adam üçindir. Bir karar bir tarap Türkmenistan arkadaga şöhret atly halkymyza netijesiz sözleri halkın aňyna düýple siňdirmek propagandasyny basyş gorku ýagdaýda ullanmak. Okuwçy we student çağalarymyzy edara işgärlerini çäreden çäre kowalap alymsy bilimsiz goýmaklyk. Cemal Saparow, Anush Murat Turdiýew, Akyş Saparow, Gödel Şaguliýew we onuň töweregindäki bir topar şahyr tomoklaryň, artistlaryň mawy ekranyna ýanglanmagy galy bersede watan programmada aýdylýan yalan habarlaryň giýje unnid netijesiz gepleşikleri biziň milletimiziň aňyny däherläp iň soňky derejesine getirdi. Erwetlikde adyn tanadan odan nepe türmedi. Şagallı, tecenni, bayramallı. 10 miňlerçe Türkmen watandaşlary tökmed atylyp, zonalarda urup, kıynap, gorku salyp, bu eden etdilige ýol bermekligi biri suwtnama bolup durýandyr edýdi watandaşlar. Erwetlikli adyn tanadan odan nepe türmedi. O ýylyň içinde kıynap, zorlap, öldürülen adamların sani 50 miňden geçýär. Sözüňizi dinlemek üçin goşmaça 1 minut wagt. Ýaşy. Gadyrly meclisiň agdalary, daşary ýurda okumany, işlemäni gaýdan Türkmen watandaşlarymyzyň
yurt içine bir näçe ýyldan bäri koronavirus bahanasy bilen ýollary bilgeçliğin yapmak arkaly ölü jetedimiz yurt daşynda galdy. Jetetlerimiz yurt içine alınmadı. Daşary yurtdaky migrasiya konsulluk gullukları işlänok. Kapylary elmedama yapyk. Aýtsaň aýdara faktlar köp. Ruhsat bolsa şu ýerde sözümi jemlejek. Jenaýatçy toparyň adyna at takmaly bolsa, terrorist adyny dakmakly teklip edýärin. Köp sag bolun. Sağ olun. Gül kardeşimize söz verýän. Salam kardeşler. Sesim geliyor mu? Allah. Benim ayda otursan kän bir aýtylacak zatlar var. İň berkicesi söweş olmadık yerde nereden seretsen 60-70% halkımız yurt daşında öz çağalarını, öz maşkalalarını ayakta tutmak için kölelik edýärler. Şonun özüň fakat näme üçin biz bay dünýäniň garip, fakir fukara halky olup başka döwletlerde kulçuluk etmeli. Inha şonam göz öňüne tutmaly. Soňam terrorist diýip at verse, o terroristem del, terroristlerim onu etmeýärler. Ýöne biz şu terrorist diýip häzir atlandyralım mı yok mu diýip şunu oňat bir pikirlenmämiz gerek. Eğer biz şu mahal, bu meniň pikirim, olara terrorist diýsek, olar eğer gaçaýsa, o giden yerinden bize gaýtaryp bermejegini bilýäs. Emma bizim isleýimiz şu halkın öňünde eden etdikleri üçün hemme zada jogap bersin. Halkın öňünde şu ýok olan çağalaryň, ağlan enelerin öňünde eden etdiklerini jogap bersin. Bizde olaryň ölügi del, olaryň diriligi gerek. Şunu aýtaýyn diýdim, inha biz näçe günden bäri dilde küýäs aýdýas, ina hemmäňiziň habaryňyz bar. 2 gün boldy. Häzir uçakda näçe adamlar uğratdylar. Şu baran adamlaryň öňüne çykyp, inha 2-3 günlükde bolan zat, iň ýakynym şolarda gitdi, güňelek 2-3 sany hasta çağal adamam bardy diýdi. Ýaşlym del, ýaşajyk oglanlar. Hemme adam dil goýup öňünden geçip atkriti aýdypdyrlar. $100 bar olsa berin gün çykyp gidiverin. $100 bolmasa göni karantina. Inha bular siz näme diýseňiz şonu edin. Biz hem öz aýdanymyzy edýärsek şolaryň jezasyny bermeli. Ben şunu aýdaýyn diýdim. Sağ olun söz vereniz üçin. Sağ olun. Aman kardeşimize söz verýän. Hormatly mejlisiň agdalary, şol bir toparyň, belli bir toparyň öz bähwidi üçin giden bir milleti, halkyň gorkasyna saklap, diňe öz bähwidi üçin şu halkyň, milletiň eýeli ýerlerindäki baýlyklary göz dikip, şonu almak demesi bilen öz bähwitleri üçin halky gorkasyna saklap saklan topary terror topory diýmekden başga söz ýok otady. Sebäbi giden adam bilimsiz, ilmsiz, sowatsyz goýup diňe özleriniň bähwidi üçin edilen işler bolan barsy şu belli bir toparyň. Indi şol toparym edýän hereketi diňe terrorçylyk hereketine meýler we men şoň üçin terrorçylyk diýip yglan etmek pikiriniň tarapdary. Men şonu aýtjakdym, hormatly kardeşler. Sağ olun. Aman kardeşimiz. Başka söz almak isteyen var mı? Eğer ruhsat verseniz ben söz almakçı. Indi yankı terrorizmin ehli teröristlerin bir ideologiyası bolýandyr. Şunun ideologiyası näme? Indi bularyň ideologiyasy yankı halky ezip ýaşamak ýalak görünýär, daşyndan seretsen, ýöne
Buların ideologiyası yurdun daşından gelýär, ýa-ni Putin tarapyndan diýilýär, Ors tarapyndan nähilip düşünjek bolsaňyz, Putin diýsek ýene-de ýalňyş bolýar. Putin'den öňkü halatlar näme diýip pikir etmeli, ýa-ni o padşah döwründäki Ors padşahsy diýýärler. Ondan soň kommunizm döwründäki waka. Men şonuň üçin Ors diýen söz ulanmagy has gowy görýän we şonu saýlaýanda. Putin'den soň iň bärkisine Navalny diýýärler-de. Şo Navalny gelen halatynda da ýene ütkemeýändir, Orsun ideologiýasy şoldur. Näme üçin diýende Navalny Krym alınan wagtda 2014-nji ýylda dogry karar diýip şol Putiniň eden işini dogurlapdy şo. Indi bular ýa-ni ideologiýasy Türkmenistanyň içindäki şo guramaçylyk jenayetçi toparyň ideologiýasy Orsun ideologiýasydyr. Orsam daşary ýurt bolýar. Diňe Türkmenistan däl, ýa-ni Özbegistan, Gazagystan, beýleki post-sowet ýurtlar diýeli. Olaryň hemmesini şo korkasynda saklap, şol bir meňzeş siýasatyny ýöretýärler, ýa-ni ideologiýasyny diýeli. Teröristleriň ideologiýasy. Ukrainada ol başa barmady. Ýene görýäňiz, Ukrainada bir bükülme nokodyna geldi-de. Şu wagt büküldi olaryň ideologiýasy, ýa-ni teröristler. Indi bular haýsy terörist statusyna da geçýär. Ýene bu taýda da bir sorak çykýar. Bular halkary bolýar, ýa-ni daşyndaky ýurtlara da täsir edýän bolsa, etjek bolýan bolsalar, o halkary terrorizm kategoriýasyna girmelidir bu. Türkmenistanyň içindäki jenayetçi toparam şo halkary terrorizmiň bir nemesidir. Gol astyndaky diýeli, ýa-da şoňa arzu bilen, isleg bilen hyzmat edýän şahslardan meydana gelýän, özleri etniçiski türkmen bolan adamlar. Bulara terörist nemesine berjek bolsak, şunu ýaly bir çuňurlaýyn nemelerine de girmeli miken diýen. Men şu taýda sözümü jemledim. Kardeşler, sizin hem pikiriniz var olsa bu arada hoş devam edip bilirsiniz ya da meni kritik edip bilirsiniz, yani tanqidlawan bilirsiniz. Başka söz almak isteyen var mı? Söhbet kardeşimize söz verýän. Hormatly mejlis agzalary, şu hökümet diýilende hökümet belli bir araçakdaky maksatlaryny öňe goýman, ýani uzak möhletleýin maksatlaryny öňe çykaryp hökümet ýerine bolup bilýär-de. Şol ulsanyň özüne de şol wagtyň özüne de öz işleýän we alyp barýan siýasatlaryny öňe çykarýarlar, ýani döwlet bähwitli, halk bähwitli alyp barýan siýasatlar. Ýöne gynansak da Türkmenistanyň şu wagtky hökümeti halk bähwitli, döwlet ähmiýetli siýasat alyp barjak diýip ýalan sözler ulanýarlar-da, ýani halka gözüni alamak üçin ýalan propagandasyny ulanýarlar. Ýöne gynansak da hemmeň bilýäňiz, görýäňiz, bäzi de aýdylyp geçildi nähile iş alyp barýanlyklaryny. Türkmenistanda adamyň nemesi ýok da, şolar ýa-sözler aýdylýar, ýöne o sözler hiç beýlede dursun. İslenlik bir Türkmen halkynyň keçirägen bolsa bir gymmatlygy ýok da. Item bir şu adamyň bir hasabyna görýärler şu wagtky jenayetkar hökümet nemesini. Ondan daşary hem ýan ýakynda özüňiz görensiňiz, ne Watan habarlar programmasynda bir parahoda oturan halka bir sekel bir ýol kereklidigini kanunlaryny bozandyklary üçin olarly bir Watan habarlar mediasyna çykarylyp halkyň öňünde maskaralaýjy bir şekilde halkyň öňüne çykardylar. Ýöne buňa elbetde hemme kişi bilýär, olar adamlarda günah ýokdugyny, bu bir ýöne ýa-ni jenayetkar hökümetiň halka gorky salmak üçin ulanýan propagandasyny hemme kişi bilýär.
Şonuň üçin bärde men diýjek bolýanym, ýa-ni kimine siz hem aýdyp geçdiňiz, bular maksady bolmaly. Bu hökümet bolsa da, terrorist bolsa da hökman ýagdaýda öňüne bir maksat goýmaly. Bularň maksady indi şo türkmen halkyny ýok etmek, ýa türkmen halkyny şular ýaly bilimsiz goýup, alamsyz goýup, şu bir-birine garşy goýup sandan çykarmak, ýagny insanyň gymmatlygyny gidirmek bolupdy. Olar düşünükli zat ýöne menem şu ýerde öz näme teklifim bersem jinayet bilen edýän jinayetlerini barmak basyp sanardan ken şonuň üçin terrorist diýip at bermegini teklif edýän şu meclise. Sağ olun. Sağ olun. Halmurat kardeşimize söz berýän. Hormatly kardeşler, indi biz 3-nji okuluşa girdik. Şol jenayetkar toparyň edýän jenayetyny dogry dürüst baha bermek ýa atlanyrmak barady. Soňky 30 ýyl taryhda jenayetkar toparyň eden ähli jenayetyny dürli formada kardeşler siz aýdyp berdiňiz. Bilşiňize görä, görşüňize görä ýa düşünüşiňize görä. Indi bärde şulaň edýän jenayetyny aklarlyk bir tutaryp ne Türkmenistanyň konstitusiýasyny ne de haýsy da bir bolsa ýanky kanunlaryny, maddasyny ýok. Şu edilýän jenayety aklanmak ýok. Näme üçin hökümet öz halkyna şeýle zulüm edýär. Näme üçin hökümet özüni saýlady diýen halka şular ýaly jebir sütem görkezýär. Näme üçin hökümet, Türkmen hökümeti Türkmen halkyny beýle zalymlyk bilen daraýar. Näme üçin şol hökümet geçen 30 ýylyň dowamyny iň bärkisi türmelerde öldürilen adamlaryň sany 50 000-dan geçýär. Ondan şol hökümet kanunymy ýa-da bir kanunmy? Şu soraga jogap tapsak, onu diýmek biz onu näme atdakmylygyny görürsünden gelýär. Şu edilýän jenayet hereketleri göz öňüne tutanda ol hökümetiň edýän ähli işleri bir kanun jenayete ýüze çykypdyr. Ýöne ol edýän jenayet üçin öz jezasyny çekýär. Näme üçin? Diňe ýeke jeza üçin häkimeti basyp alyp elinde saklap oturan üçin halkym ýanky gorku guranyň üstü bilen, arlaw bilen, paraxorluk bilen, dürli jenayetleriň üstü bilen halkyň ýanky güýjüni basyp ýatyrmak, halkyň ruhuny öldürmek bilen meşgul bolýar, hem de halky beýsowat goýmak bilen edilen işler şu. 30 ýylda 3 nesilini ýere sokdy şeýdip şol jenayetkar topar. Bu bir genosit hakykatdan. Onun için o adamın diýesim bilen dilime mewlana bolar adam diýmek. Ne biz jenayetkar toparyň edip oturan işi sözüň dolu manysyny terrorçuluk herekete gabat geldi. Hem genosit hem terrorçuluk. Terror topary näme bilen nähilýor bilen ortadan aýyrsan da ol kanunyny onu dogry dürüst şulara plan ýyl kesilmeli diýilen çäk ýok. Terrorçulary tutan ýerine, tapylan ýerine ýok edilmäge mümkinçilik berýän kada kanunlar bar. Odam ýazylmadygy bar, ýazylanan bar. Onu aýtmak gerek. Indi şu kanunyň üstünde biz oturup karar bermeli. Şular şu topar eger biz häzir şu jenayetkar topar terrorist atlanyrsa onu öňümizden çykan ýerde halka 1 minut goşmaça wagt berýär. Elimizin yeten yerine, tapan yerimizde, tutan yerimizde, gelip şol jenayetkar toparın ağza, haysam varsa bir ağzası, halkın kapısını tırkılladan yerine manglayından otlamağı, paltalamağı hakkı var diye baydiyen. Olum, hakiki adattan daşar yağdayı da qabat gelýär. Şu iki kanun bir yerde utlaşýar. Men size şonay deýmedim. Sağ olun dinläňiz üçin. Sağ olun. Muhammed kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Benim Sümerlan kardeşimiň aýdanyna goşmaça urda aýdyp geçedim bolýar da. Türkmenistan Rus rejiminiň kölegetinde alanlar ýurt boldy şunkun. Ýurdun içen türme içinde yeniden türme. Halky biňe gorku bilen dolandyrýan bir topar var.
o toparam nähil dip atlandyrsa bolýar, şol gönül awaýdanda gorsun içi dip bilýärdi. Sebäbi o topar näme ýagşyny, ýamany saýgarmana ýa-da seljermana akyl derejesinde ýetenok. Ine bir buyruk bilen hereket edýän bir topar. Onuň kol astynda guramalar bar, şahtlar bar. Yani kardeşlerimden aýdyp geçdi, sunuwa diýişgärler bolsun, bilim uğru bolsun. Hemmesinde dem şolaryň kol astyndaky şahatlar, guramalar esasy şoňa hyzmat edýänler, guramaçylyk jenaýat topara. Edýän işler boýunça at berilmeli bolsa, bular terörist diýilmeli bolýar. Yani halky nereden kardeşimizin belli geçen yerinde şu halkara derecesindeki terörizmi ona koşsak bunun içine halkara terörizmin bir yurttaki vekiller bir pasav edýänler. Aytjaklaryň şular. Sağ olun. Sağ olun. Quvonç kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Hormatly kardeşler, hormatly meclis agdalary. Esasy şu soňky 30 ýylyna ünsürýäse, ýani kemine dogry aýtdy. Asly Orsdan gelýär, 130-140 ýyl bäri. 1930-njy ýyla çenli ýani gruply baýlarmady, baý kulak diýip öwretdiler. Soň 37-38-de alımly, bilimli, bir okabilýän bolsa olary öwretdiler. Soň öz ideologiýalaryny ýöretdiler. Ondan äri 90-njy ýyl garaşçylykdan soň esasy öz içimize nemetdiler-de türkmeniň öz eli bilen. Baştan başladılar. Şu bir 2 ýylyk nemerak boldy. Ýani soňra 90-njy ýyldan näde dogry kasam bilen başladylar da. Negativ sözler bilen kasamyň içinde kanky elim uğraşyn, aýagym uğraşyn. Kasamyň içine negativ sözler goýup soň çağalary bilimsiz goýdular. 9 ýyllyk daşary ýurtlaryň hiç ýerine oka bilmedi ýaly, daşary ýurda çykmady ýaly. Durly nemeler bardy. O kardeşler kan agdak geçdiler her helsini. Şu taýda ýene de bir zat aýtmakçylar. Şu Türkmenistan organ işgärleri daşary ýurt, ösen daşary ýurtlara ýani tejribe öwrenmäge, tejribe alşverişe diýerlerde uğrudylýar-da. Şonu öz agzlaryndan aýdaýynlar. Şonu şu taýdan soň terrorizm barada ýani tejribe berýärler diýär-de alşveriş. Onuň türkmenlerden soraýarlar diýär. Siziň nähili nemäňiz bar? Sizde nähili terrorizme garşy diýip. Her türkmenler aýtýar, türkmeniň organlary bizde terrorizm onyalda atlary ýok diýär. Onu siz näme iş etýäňiz diýip gülýärler diýär. Biz oğurluk zat şolara feretýär, bizde terrorizm ýok diýär. Oğurluk üçin hem şonça organ işgärleri saklaýaňyzmy diýerler diýär. Olaň işi bizde organ işgärleriň işi oğurluk üçin, halky gorkutmak üçin. Diňe halky gorkutyp gezýärler durly ýollar bilen. Geçen gedekki meclis uşuklarynyň mene şu gedekden aýsak, menem gollaýan bulary terörist diýip at goýmaly. Aýtjaklar şular, sağ bolun. Aman kardeşimize söz berýän. Hormatly kardeşler, ýaňşyda şu pikir aýdyryldy, şu matky jen guramatlykçylykly jenaýat toparyň aňarsy Orslardan gelýär diýip, Russiýa. Şu mat dogry, şu wat Russiýadan gelýär, şol rejim bizde alınıp barylýar. Ýöne aslynda seredende şol guramatlykly jenaýat topar has olardan beter jenaýat işini edýändir. Bir güýje hyzmat edip öz halkyna güýç görkezip, güýçlanyp has eziyet berýär. Şonu
beýleki guramaçylyk jenaýaty toparyň bähwidi üçin öz halkyny edýär. Ol haf uly jenaýatdyr. Kesse haf beter jenaýat. Ora bir ikincidenem şumatky guramaçylyk jenaýaty topar diýeli ma Russiýa güýçi peselip güýçi gaçdy. Taş töwerekdäki başga güýçlerden güýç gözläp başlar özüne. Misal üçin sen halk öz watanyna eýe çykmasa, gapdalan orta bolmasa Hytaý eýe çykar. Hytaý bolmasa ýene başga biri. Özleri şonýaly bir güýje daýanyp öz halkyny edýärler. Bulan alyp barýan asnawy politika şol bir güýç tapýarlar, şo güýje daýanyp öz halkyny edip öz bähwitlerine ulanýarlar şo güýçleri. Goşmaça şonu aýtjakdym kardeşler. Şoň üçin bulara diňe terrorist diýip ýlan etmek dogry bolar diýip düşünýär. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Düşüncesini koşmak isteyen ya da tankit etmek isteyen. Bilbil kardeşimize söz veriyorum. Sağ olun. Benim şurada yine bir rahat şu kellemeyle şuna düşünürcek olan yankı halkara için, teröristliğim için şu datlar aslı nem için ediliyor. Şu halkara terörizm nem için etdiyorlar. Şu düğüne oturup fikirlenip nemesen bir nemes geliyor da men kelleme misal için şu dine uğurlama için kleptokratiya nemesine uğurlama için halka gorku salıp halka edip halka yankı talap gorkudup şu bar edilen cinayetkarlar halk bar edilen cinayetler şu halkı gorkudup pulunu nemesin baylığını uğurlama için edilen kadem sebep şu sebepten yankı kleptokratik halkara terörizmi diýsegem bilen maksat gollasaňyz ýöne men kellämine şu fikirem gelip durşuwat. Halk sömürme üçin şu biziň nemämede ähli baýlyklaryny şu köp watandaşlarymyz pikir etýär hemme baýlygyny gurban bolup ýanaklar alyp otyrdip ýok asnawny baýlyk esasy köp bölegi daşyna çykyp dur Türkmenistanyň yankı şu ortaň nemesine girip durjusyna şoň üçin kleptokratik terrorizm, halkara terrorizmi diýilsede belki bolup biler. Sağ olun. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Onda başka yok. Sohbet kardeşimiz. Söz vereyim. Şu wagtky hökümetimiň alyp barýan işlerini nähil halky bähwitmeýän döwleti bähwitmeýän iş alyp baryp bilmeýänligini aýtyp geçdiňiz köpüňiz şu ýerde. Türkmenistanda hakykatdan hem hökümet ýok. Ol açyk aýdyn görünip duran zat. O ýerde bir mafia guramasy dolanýar, ýa-da mafia guramasy ýa-da bir gurama dolanýar. O ýerni munyň sebebi mine şu halka haçandan bäri şu statistikalar barada näme öýretdirler, da maglumat öýretdirler. Ýöne şu wagtky ýene şu Türkmenistanyň içinde hökümetiň aýdaly şu iqtisadiýetini bolsa ýa bolmasa başga uğurlaryny bir halka bolsun diýer ýa-da bir kiçirak bir şekilde işletjek bolsalar da meselem aýdaly şu dünýä nemesindäki dünýä döwletlerindäki güýçli şu iqtisadiýete eýe bolan ýa Nobel bayragyna eýe bolan bir iqtisadiýetçileri ýa bolmasa şolar ýa başga döwletlerin näme parlamentini işläp gören adamlar şu ýerge getirip işletseler hem o ýerde işleme mümkinçiligi ýok da sebebi döwlet derejesindäki iş alyp baranoklar o ýerde döwlet guruluşy ýok diýjek bolýany. Muny giňişleýin ýa-ki terrorist diýip atlanyp biler elbetde. Şunu aýtjak bolan sağ olun. Sağ olun. Aydın kardeşimize söz vereyim.
Men birazcık neticelere ünsüzü çekmek istiyorum kardeşler. Yine gorku salyan bir kuruluş var. O kuruluşlar hem mesela terörist diye bahsediliyor. Yani korkun görünüşüne göre atları ütüyendir teröristlerin ya da görünüşleri, şekilleri ütüyendir. Şimdi Türkmenistan'ın içinde yekece adamın özüden, hakiki özüden hiç kimem. Hatta bir hatanızdan devlet meselesi barada, bilim barada öz arası fikirine eşitlik gördünüz mü? Ya dostunuzdan eşitlik gördünüz mü? Doğallarınızdan eşitlik gördünüz mü? Öz fikirini, arası öz fikri. Hiç kimde yoktur. Fikir ne için yok? Korkuyalar. Bolsa da daşarı çıkarıp bilen o. Sen fikrini çıkarıp bilmedik adam, belki halkın arasında şahir vardır. Yani onu görüp bilmeyen, onu özen bilip bilen o şahirliğini. Ya da bir futbolcu vardır. Olan bilip bilen o futbol oynayacağını ya da oynap bilyenler. Şonyalık yankı heykeltaraş deydi, belki sumot işgerleri, sumot adamları deyin işgerler oluşu atan var yöne. Onlar özlerinin kimliğini bilmeyen şeydip yaşap ölüp gittiler ve çok korkun aşağındadır. Bulan terörizmdir, yoktur. Yine halkı yok etme için planlanan işler diyen hemen halka enter göremem. Yani yok. Korku salyan bir mekanizm var olsa olan ediyani işine mümkünce özlerine düşünenok, bilenok. Hazır İslam aydalı Türkmenistan'ı yani kalkındırmak diye de kalkındırmak için İslam zadını etsinler. Dünyanın İslam'daki yerinden bilgili, bilimli adamlar getirip edecek olsalar, yöne korku var olsa şu yerde hiç saat dörep bilmeye, şahsiyet dörep bilmeye, şahsiyet döremese hiç bile iş edilen değildir. Türkmenistan ya da çünkü şunlar. Batı ervet zat ve teröristten başka ervet bir nema yok. At oylan bir kuruluş ya da düşündürüş verilen yeri yok. Son için terörist değil ben deyip hasar edilen. Elbette yüzde düşünen atın hiç gili nemesi yoktur. Yine şahırlardan misal verelim. Mahtumoğlu şol şahsiyet yine korku olan olsa şol adam bolup bilmeyet. Mümkün de. Yani korku bolmalığı için fikirlerini yazıp biliptir, aydıp biliptir. Olanın hemmesi bize yetene, ona filtreden geçirip veriyorlar bize. Ya da Seyit Nazar Seydi var. O kakgörün koşulların edebiyatını. Yani nemesi vardır. Şol adamlarda koşullarını o kanvatına eyyam düşünen adamlarda korku yok. Hiç hili korku yok. Şun için şol adamlar şuna tanıyaz biz. 1 minut koşma cevap veriyor. Ondan aydıktım bilemek yani yine bilim östürmek ya da yani oğurluğa karşı görüşmek, oğurluğa karşı birinciden onyalı görüşmek, korkuyla oğurluğu yenip bolana korkuyla eğer bir adam öldürdü deyip şol cenayeten korkuyla yenip bolana adam öldürmek hiç kim irden öyünden çıkıp beni adam öldürecek deyip ya da beğenemeden ok vardır onyalı psikolojik keseli adamlar yani oğurluğu eden adam benim başıma düşse oğurluğu ederim yani hiç gili tereddütsüz oğurluğu eder. Başına düşetmeli öyle. O hayvandan yani adamın önden gelen refleksidir. O refleksi korkuyla yenip bolanok ya da kanunçulukla yenip bolanok. Onu başka hile yeniliyor. O işler başka hile ediliyor. Aynen şunu terörist etmenek oldu yani şu hemen. Sağ olun. Sağ olun. Sapar kardeşimize söz veriyen. Sağ ol kemine. Yani Türkmenistan'ın konstitusiyasında bir madde vardır. Özüm en esasi maddelerin biridir. Devleti hiçbir şahıs ya da bir topor ele geçirip bilmez deyip. Şular devleti 94-95 yıllarda doğru ele geçirdiler. Özüm bir küçük topok. Onu ne subutnama saylovları ne saylovları özgürtülü subutnama o devleti ele ne için geçirdiler o ne için forumunu da geçirmek bu nokta
Döwletin öz nemesi hiç bir gruppa ya bir topar döwleti ele geçirmelerine geçiren orada terörist bolar. Bular doğru bilen nemedi. Bu eline geçirdiler, ne halkı korkup degradiz ettiler o tüdirler. Türkmenistan diyen yere baha verişlerini ne taşından yaylık baha verirler. Dünyanın arka bakçası yerlerde devletin bir noktur. Şonun içinde yani yer yüzünün taşına çıkarılan bakçadaki kullar şu formada yaşatıyoruz biz. Onun için yani devleti ele geçirenemeleri terörist değil başka tespitlemesi yok kan yani. Şon şey değilse doğru var. Ben fikrim. Sağ olun. Sağ olun. Aydın kardeşimize söz vereyim. Sabara Gatvo yere devinip geçti de yani konstitüsiya meselesi var da yine indi konstitüsiya näme diýende hemmeden sorasaň bilýändir näme diýeni ýöne konstitüsiýanyň 2000 ýyldan köprek tarihi var. Ve sen şu tarihi bilmem, konstitüsiýanyň näme diýeni bilmem mümkin-de. Hiç bir mümkinçiliği yok. Onu yarısını bilip 500 yıl onu düşünüp ya da bir devletin konstitüsiýasyny okadım, ýatladım. O konstitüsiýa bilgi de o kompýuteram ýatlap bilýär. Ähli devletin konstitüsiýasyny kompüter kanunçu olup bilýän ya da konstitüsiýa düşünüp bilýän ok, ýatlamak başga bir zat, düşünmek başga bir zat. Indi ýa terörist diýilen toparlar hiç haçan konstitüsiýa seretýän däldir. Yani konstitüsiýa yok olar üçin. Türkmenistanda da konstitüsiýamyzy işleýän okma. Haýsy ýagdaýda işlemeýär konstitüsiýa? Haçanda şoňa terörist gelse, jenaýatçy diýjek bolsak, jenaýatçyň arasynda prokuratura bardyr, polisiýa, ýa hukuk goraýjylar bardyr. Olar işläp bilýän bolsalar jenaýatçydyr. Ýöne olaram ýok. Olaram ýok edipdirler. Ýok, Türkmenistanda şo guruluşlar ýok. Ondan soňra konstitüsiýasy ýene bir näme bar. Şu wagt Putin Ukrainadan näme isleýändir? Bir taraf bolmagyny isleýändir. Krymy Ruslan diýip kabul etdirmek isleýändir. Onuň üçin hem Ukrainada da konstitüsiýany üýtgetmeli. Şonu kabul etmek üçin konstitüsiýany üýtgetmeli. Olam diye şoňa çen, indi konstitüsiýany düşünýän adam, sen konstitüsiýany üýtgetip beýleki döwlete aýdyp bilmeýän. Ola ýa garaşsyz bir döwlet bolýan bolsa, konstitüsiýany üýtgetip aýdy şol sözlerni gurdyň diýme, sen konstitüsiýany näme bilýän adam däl. Ansa diýişmek bir konstitüsiýany üýtgetmek. Yani en az 6 ay wagtalar olan bir kiçirek bir näme bolsa, ýöne jedelli bir madde bolsa, ol 3 ýyl 5 ýyl alyp bilýär konstitüsiýany üýtgetmek. Hakyky döwletiň olan ýerinde şoň ýalydyr. Ýöne 2 günde konstitüsiýany üýtgedilip bilýän bolsa, ol ýok diýmekdir. Konstitüsiýa oň ýaly üýtgän ok. Mümkin däl, mümkinçiligi ýok. 2 adamyň arasynda işleýän konstitüsiýany belki 2 sagatda, 1 sagatda üýtgedip bilersiň. 100 adamyň arasynda düzülen bir konstitüsiýa 2-3 gün gerekdir. Milyon adamın arasında atayam 6 ay 1 yıl gerektir. 100 milyon içinde 3 yıl 4 yıl yani adam sayına göre bu artyandır. Adam sayını kendine o şahsın yani fikirlenip bilen cemiyetin azalarının sayını kendi olsa demek cedeller sonra olarak çok çok çıkıyor ve çözülmek için vaktimiz ya. Yine şu meselelerde de Türkmenistan amedil şonyalı. Şu gün kunine Rusya'da hemen talep edýär, konstitüsiýany üýtget diýär. Kaptandan durup konstitüsiýany üýtget, goňşy döwlete diýär, konstitüsiýany üýtget diýär. Ol elbetde dil bilen onaýdan op, ýöne sen diýär bir tarap bol diýär. Ya bir tarap bolmak bol we Krym yarımadasyna Russiýanyky diýip kabul et. Konstitüsiýasynda da döwletiň statusy we territoriýasy girizlendir. Şona üýtgetmeli bolýan. Iki ýyllyk işmi? Sağ olun, men şuna da aýtjak. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Kardeşlerimizden. Ruhsat verseniz ben söz alayım. Yani Aydın katı doğru yere değindi. Konstitüsiýany görmeyen, kabul etmeyen olsa o düşünmeyen demektir. O düşünmeyenliğinin sebebi terörizmdir. Konstitüsiýany kabul etmeyen. Bir döwlet başga bir döwletiň konstitüsiýasyny özü üçin, ýa-ni şo döwlet üçin kabul edýändir. Bu zat hakykatdyr.
Sen bir döwletiň özü üçin kabul eden konstitusiýasyny sen hem şol döwlet üçin kabul etmek mecburiyetinde. Ýöne garşy çykmak hakyň ýokdur. Türkmenistanda näçe konstitusiýa ütgedi? Sağın saça ýok. Ütgedi diýerler, onu bar ulanybam ýörenoklar. O bardan görkezenoklar, ýöne bir ritual bolsun diýip edýän bolmaklar mümkin. Ve bu zatlaryň hemmesi hem ýanky teröristleriň özlerçe üstüne örtüp bir iş edip ýöreýişleri, ýanky döwlete meňzedip ýöreýişleri de Türkmenistany o ýa-da beýleki ýurtlara. Ýene de ýanky aýtmaýal Ukrainada o başarnykly däldir bu zatlar. Näme üçin şu taýda Ukraina, Russiýa atlary köp geçýär sebäbi bir-birine baglydyr. Ýanky terrorizm gelip çykýan nokada 90-njy ýylda Dogly ele geçirdi diýdi Sapara. Diýmek o ele geçiren bolsa ýanky arkasyndaky o güýç bilen bilelikli işlän bolmaz bular. Başka şekilde bir nemen içinde ekejözüm, yani şu modern döwürde bir döwlet öz başdak neme bolup bilmeýär. Diktator bolup bilenok, kliptokratam bolup bilenok, terörist bolup bilenok. Ýokman suratda daşynda da bularyň bir baglanyşykly ýerler bolmalydyr. Şonuň üçin gelýär ýanky meniň neme düşünüşim boýunça. Yani Orus Ukrayn meselesi Türkmenistanyň köp geçýär, şonuň üçin bu sözleriň arasynda daşarky nemelerde de şonuň ýaly biziň adymyz köp geçýär. Indi bularyň eden işleri gaty ullakan, ýanky ölüm ýetimler den tutub medeni gymmatlyklarymizy hemme zat öldürdiler, ýok etjek boldular. Iň esasy ýeri öz bir ideologiýalary bar, ýanky ogurlamak ideologiýasynyň ýyzyndan gidip bulgap bir milleti ýok etjek boldular. Bunu diňe teröristler edip bilýändir, başga hiç kim edip bilýän däldir. Sağ olun. Men sözümü jemledim şu taýda. Başka söz almak isteyen var mı? Eğer başka yok olsa biz ses verilişe geçeli. Yani Türkmenistan'daki kuramaçılıklı cinayetçi toparı terörist dep kabul edýäsmi? Edemiz okmy ya da kararsız hükmünde? Bir oylanşoya gidelim. Onda Türkmenistan'daki kuramaçılıklı cinayetçi toparın eden işi ya da işliğine yaraşa bir ad verecek olsak, buna terörist deyip ad vermene gittik gürünlerimiz şolardan ibaretdi. Şu gürünleri tasdiklamadığımızı yankı terörist deyip kabul edýäňizmi diýilen sonra kabul edýänler bar bolsa ellerini galdyrmagyny haýyş edýän. Ellerinizi düşürüp bilersiniz. Terörist hükmünde kabul edemek diyen ildeşlerimiz ellerini aldırdılar. Terörist meselesi boyunca saklanan var mı? Sağ olun kardeşler. Yani ses verilişinin neticesinde 31 azadan 30'unun kabul etme neticesinde yani
Guramaçylyk jenayetçi topory terörist ilan edildi. Bunun adyna guramaçylykly terror topory diýem näme kabul edip bileriz bundan süýle. Olam ýene bugün karar alınmasa da soňky günlerde de alınıp bilinler. Ýa-ni ad berilip bilinler. Ýöne terörist hökmünde görülýändir bundan soň. Gurucu meclisiň beren karary şol. Indi bu taýda ikinji bir mesele çykýar. Indi bular teröristligini kabul etdik. Bu teröristlerden ýa-ni giden halk 4 milyon, 5 milyon halk nädip gorunmaly? Ýa-ni edýän zulumlary ortada. Onu gurrun etdik geçenki çykyşda da etdik. Bugünem geçdi ýene de şol mowzuklar boýunça. Indi terörist topardan nädip gorunmaly? Hatta bir geçenki ýygnançykda bir misalam berdik. Ýa-ni Ajdar wakasy. O Ajdar şu teröristlerden gorandy. Ýa-ni öz namusyny, aýalyny, ejesini, o maşgala namusyny, öz gymmatlygyny, barlygyny, şahsiýetini gorady teröristlere garşy. Şo bize misal bolup bilermi? Ýa-ni umum bir misal bolup bilermi? Ýa-ni netije çykarmaly dememiz. Bu Sapara size söz berýän. Sağ ol Kemine. Birinci ýene Kemine men etjekdik halka yara saklamaga ruhsat bermeli. Hökümet halkyň elinden ähli yaragları ýygna barly. Ruhsatly yaraglarym ýygna barly da. Birinciden şolary birine mikrofon açyk kim bolsa. Şo yaragları ýygyna bermeli. Ondan halka yarag edilmäge ruhsat bermeli. Açyk yarag satylmaly. Satylýan magazynlarym dörenmeli. O sebäbi yaragsyz bulan nemetinden gorant bilmeýärler. Gorant bilmeýäniň sebäplerini aýdyp bereýin. Prezidentin ahranasy müňläp adam bar da. Olar ýalar adam näme üçin takly? 96%, 97% tesarlanan adam müňläp o goro näme gerek? Bir onu ýeke o däl. Onun amon diýdi, bürüt diýdi. Onun ýa-ni iş adamlar bar. Ya iş adamlarym bulan ýegenderi, ütköşü iş adamım derler. Şolaryň hemmejesiniň özlerine ahranalary bar. O yaragly nemeli. Halkam yaragsyz. Bulardan gorant bilmeýärler. Şoň üçin birinji neme halky yaraglandyrmaly, ruhsat bermeli. O biz şonu kanun hökmünde şu atdan kabul etmeli diýip düşünjem bar. O döwlet ýygna nemelerden eýelerine bermeli. O biz soň esker millet. O biz yaragsyz bolmaly dememiz ýok. O biz hökmen yaragly bolmaly. Yaragly bolany bilenem adam öldürüp gören oklara adamlar. Dünýäň hemme ýerinde bar. Amerikada diýeli yaragly adamlar ken. Magazynlary satylyp dur. Privatikada da satylyp dur. Bir-birini öldürüp gören oklara. Gorunmak üçin gerek. Özüm şulardan gorunmak üçin. Namasyny hemen gorumak üçin gerek. Şoň üçin şu meselelerim bilmedim şu taparmy ýa indi taparmy. 1 minut goşma cevap berýän. Soň indi ýa terror diýip nemeni karary kabul etdik. O sizin ne halk ýa hukuk goraýjy organlar diýilen
hem beceti hiç taptır yoktur. Hukuk yok olsa onu koruyan adamın murmullal kapıyınızdan giren yerinden manglayına gönü güllerini giydirip bilensiniz. Siz koranmalısınız. Bir adamın botogotundan hukuk koruyucu yani plani deyip etmeyle hiç kimin hakkı yoktur. Sizi yani bir daha da çağıracak olsalar pavetkez niye verir? İsteseniz bararsanız, istemeseniz barmarsanız. Deyip biz korku nemesinden çıkmamız gerek. Sağ olun. Aydın kardeşimize söz vereyim. Yankı Safara ahranası bundan geçerdiydiniz eyyem ikinci halkada bundan geçerdiydi. Yankı niye ki malumatlarında son olarak değil ya belki has köpraktır. İşte ikinci halkanın olsa en az yeri de sokarım. Indi yankı yara meselesini verdi. Kardeşler yara değilse ervetname deyip fikir etmem. Ne Safara ağın vakiyetmenliği için izin devam edeyim. Şu gün halkın elinde in olmanda 25-30% yarağı olan olsa, şu avtüpen olsa da yollar 2 yıllar yapıp durmazdı. Bu bir hakikattir. O yarağı ulanma korkman değil onun için. Yarağı olsa halkın elinde, o bir caydırıcılık değil ya da Türkçe'de. Yankı hükümet olsun, polisiye olsun, böyle ki kuruluşlar edenledip bilmeyenler. Edenledip bilmeyenler sebebi özlerem düşünüyor. Bunların elinde yarağı var. Şunun için birinci nöbet yarağı var. Yılmalandır. Sondan sonra yankı basışları başlandı. Başka kili korkup bilmeyen. İslendik bir yankı 20-25 yaşını geçen bir adamın elinde yarağı bağır vaatı. Onun fikirlenişen başka kilidir. Özünü koruyuşan, fikirine aydışan başka kilidir. Duruş, eyyem, ütkeye de o adamın. Sever, in olmanda bolya yenip bilmesin karşısında. Yok edip bilmesin. Yöne korunup bilya in olmanda. Elinde yarağı ulan heves ulan canlı verir. Maşgalası üçünen beyle küçünen. Komşusu üçünen, dostu üçünen. Heves ulan canlı verir elinde yarağı olsa. Yine yarağı adama şol rahatımızın yine şol düşüneceğini kazandırıyor. Sen koranıp bilmek düşüncesi. Eyyem sen öz durmuşuna karayışın, öz canına karayışın başka kili oluyor. Ne şunun için yarağları toplayıp sonra şu mümkün eden ne derler. O yarağı hiç hili bir ervetnamesi yoktur. O sen hayvan değil, maymun değil, elime yara verse hem nerede atıp görüyor, onun yağızı atıyor. O yarağı bir adam öldürmek cenayettir. Yani öyünde yarağı saklamak hiç hili cenayet değildir. Sağ olun benimle şunlara açacağım. Sağ olun. Halmurad ağa söz vereyim size. Sağ ol kemine men sözüm bilbile geçireyim men yemeğine aşık bolyana seyfimden men öz yararlamam korkacağım işte. Var. Yine geçireyim bolya sağ ol. Bilbil kardeşimize geçireyim sözü. Sağ olun, benim şutayda açık olyandadım. Yarası Türkmenistan'na adamlar korkup arkayın giyirip çıkıp bilen oklar. Ama başka yaralı yurtlara gittiler. Yani Türkiye'de de yarağı var, Rusya'da da var, başka yurtlarda da, Avrupa'da, Amerika'da. Hem yerde yaralı yurtlara çıkan Türkmenler öz arkayın fikirine aydık bile, şutayda özlerini goğduyalar, şataylarda galası eliye ya da olmasa aydal şatayda özne Türkmenistan'ın içinden milyon esse arkayın ve asuda duyarlar. Şoň üçin yarağı meselesi bir atry çatry näme çekiler ya da başga wezirler serediler ýaly halky şowa salar ýaly zat däl. O yarağı hökman bolmalylar. Sebebi hökümetiň eýelä oturan terrorist bolsa, ýok hökümeti baýaly görkezip oturan ol näme terroristler ba bolsa, şakaçana mertebeňiz depelenip isledikler çeside zulm edilen olsa, yara ulan bilersiňiz ýok tapmasaňyz berilmese, paýlanmasa onu özlerim ýasap biler, olam näme zatda halk uly adamlar kan ýurt uly içinde samederne ýasap bilýän adamlaram kan
Yani şonu aýtjak boldum. Buňa bir başga göz bilen seredip şok hala düşer ýaly ne şondan özüňiz misal alyp bilersiňiz diýjek boldum da. Türkiýede ýa Russiýada başga ýurtlarda ýaşap ýören adamlar özüni nähilem bolsa ýara waram bolsa şolar şo arkaýyn ýaşap ýörler. Bu bir erwet neme zatda adamlar bizim türkmen halkymyzdan beýleki milletlere seredip ýylyna görä men bolman orta urpyndan ýörejek bolmaly. Sağ olun. Sağ olun. Hamurada söz berýän size. Sağ ol kemin. Yani sapara gaýdyk geçdi de adamlar o yarağı bolmaly döwlet yankı yarağı magazylaryna ya aýdyl awçylyk magazynyna yarağı millete satmaly. O hem Ýewropa döwletlerinin ähli ýerde var, konstitusiýa işleýän döwletlerde. O milletin öýünde de var. Her bir ýerine näçe gerek bolsa yarağı var. Şoň üçin yarağı diýilen zat hökmen on alyp biriniň garşysyna ullanmaly aýdyna bolsaň öz goraň gerek gerini ullanyp bilersiň. Şoň üçin bärde Şwesiýada da şoň ýaly. Ine men elimde 3 tane karabin, dürbeli karabin bir. Ana dürbeli karabin 2. Ine 10-njy ýymy iş ýaky kesmeli goşan illi tüpem 3 bir kılıç ýene de ondan ýeňil emeli bir ýenem bir var. Hani dur seyfte on hökmen sen alyp birini garşysyna ullanmaly ýa onuň adam atmaly zat ýok. Ýöne şu gapydan gerekmejek adam hiç haçan girip bilme. Özüň goramak üçin, maşgalaň goramak üçin ya gerek wagty uruş tursa da dese evini alyp gide bermeli karabin. O zatlara hiç döwletde sana garşylyk ýok. Ýöne kanun derejesinde ullanmaly. Şu yararlar bärde bize adam atmak üçin berilen, awa gitmek üçin berildi. Ýöne yaragyn bolaý. Bizde bolsa aw tüpüňlerine çerlerler halkyň. Näme üçin? Şo halkdan gorkany üçin. Şonuň üçin adamlar ol magazyna satylmajagy düşnükli kardeşler. Onu tapan adam nereden alýanym bolsa yaraglansyn öýüniň dolunyna goýsun. Han gelsin onsansa men batyr diýen polisi, ýa-ni mehmen işler ýa prokuror, ýa şoňa meňzeş, ýa ene obudaky ýol başçylar. Bir kanun gapyň tyrkylysy ýa-ni sapara gaýtdy. Menim şonu gaýtylýar. Kanun hökmüne. Bir kanun gapyny tyrkyladan beriň maňlaýyna. Yarag bilenem bolsa, ok bilenem, pysak bilen, palta bilen tapaw diýär. Indi özüňiziň hak hukugyny goramaga wagt gelip betdi. Olar kim sizin üstüňizden agalyk ederýär, hojaýlyk ederýär. Ýere sokdular aho bolar bu türkmen halky. Indi özümiziň goramaga wagtymyz ýetdi. Bizi ne kanun gorýar, ne döwlet gorýar, ne döwlet işgär gorýar. Ine şonu aýdyň. Sağ olun. Sağ olun. Amrada. Söhbet kardeşimize söz berýän. Hormatly kardeşlerim, şu ýerde şu meclisimize Türkmenistan hökümetini terörist gurama diýip at berdik. Bundan sonra Türkmenistanyň içinde ýaşaýan, şolursan ýurdun daşynda ýaşaýan türkmen watandaşlary terörist topara garşy islendigiçe goran bilinler, ýagny bärde dil bilen goran bilýän nemeler var, ýa-ni ýalak soğuk ýara bilen goran bilýän terler, tilsimler var. Elbette şu Türkmenistan vatandaşlar jenayetkar hökümetin garşysynda seň edýäniň ýalňyş diýmäninde gorkýar da. Şonuň üçin bundan sonra indi arkaýyn jenayetçi hökümetin garşysyna terörist topar diýip arkaýyn atlandyryp bilersiňiz. Ve bundan soň şu size okýanky ýaly köp awalan wagty şu terörist topar tarapyndan size köp awalan wagty soğuk yaraglary, ýa-ni tüpemler bolýarmy ýa şoňa benzeş nemeleri arkaýyn ýagdaýda ulanyp bilersiňiz. Şunu aýtjak boldum mene. Sağ olun. Urwan kardeşimize söz berýän. Bizim kardeşler 3 ýyldan bäri jenaýetçi topary her hili ýagdaý
Sesiniz gitti. Inni biz öz hak hukuk Gel şu an devam edebilirsiniz. bize inni başka çıkarga yok. Bolmasa biz yıllar boyu gorkasında yaşarız. Halk hükman yara bilen üçün olmalı. Şunay da enidim vatandaşlar. Sağ olun. Sağ olun. Tuğçe kardeşimize söz veriyen. Sağ ol Kemine. Ben az yankı ses belirşikte kararsız kaldım. Kararsız kalmam sebebi ben az öz düşüncem aydın sonra yanlışım bolsa düzedersizler. Kararsız kalmam sebebi bildiğimiz teröristler var. Bunların hiçbir nemesi ya ettiği işleri birilerinin kuklası bular. Ben düşüncem boyunca. Birilerinin düşünceleri bilen yani öz düşüncesi de yok bunların. Birilerinin düşünceleri bilen, birilerinin aklı bilen adamlara zalimlik yapıyorlar. Kukla dediğim sebepten 2 gün bundan önce vatan haberlerini özleriniz izle oturtsular. Resmen gülkünç yani bol oturanzatlar. 100 kilometre 100'den geçen için erkek adamları ağladıp ekranın başında koyup nemed oturttular. Sonra dünkü vatan haberlerinde bütün Gorut'un içinde hiç kim yok şehrin içinde bunlar velosiped sürüp sadece bir nemesi bilen toparı bilen bol yürüyen işlerde yani gülkünç zatlar ben bunlara klown diyen yani bunların yani düşüncem bu yani yanlışım olsa düzedersizler. Şunun için hem kararsız kaldım bunlara. Sağ ol sözümü bitirdim. Nämçe kararsız adamınızı düşündürmek mecburiyetinde dersinizdir. O sizin düşünceniz. Her türlü ýagdaýda da değerlidir. Belki kardeşimize söz vereyim. Salam kardeşler. Men şu yara meselesini ikilep gorlayan. Çünkü yara aslında Türkmenine barda ata-babadan gelen zat. Täniýat döwrüne çenli şu yaraglar her kimin öýüne bardy. Soňňat şu war zakonlary näme diýdi Türkmençesinde şolary ýok eden wagty hemme yaraglar toplap çykdy öýmöý. Hatta öýüne yarag çykanlar bassalaram türme. Men öz ýurjum şu öýde yarag bar diýip aw tüpen biram şeýle anna atlandyp bilemok yarag barda. Şolar 3 ýyl oturup geldi. Bir yarag barlygy üçin ol jenaýet hem işlemedi öýde duran üçin. Yankı kardeşlerimden gatı doğru bellek geçtiler. Şu kapıdan gelip o gelirleri sürümek, o yargıcı polisiya işgärleri öýüne gelmek. Şolar ýerde hakykam şolun hak edýän şol maňlaýyndan bermeli, çüýlemeli. Yarag hükman halkta bolaýmaly meni kellep bolýan. Şonu aýtaýyn diýdim. Ar namusymyzy, çağadamyzy, hak hukumyzy şu teröristlerden şeýdip goramasak başga çaresi yok. Sağ olun. Gonç kardeşimize söz vereyim. Kardeşlerini Xitayda halkın yaraglanmagy barada gurrun edýärse, bu terörist topara halka yarag bermejegi belli. Halkyň ýanky öz başyna yarag edinmek ýagdaýy gaty düşükde. Müňde birsem edin bilmeýär-de. Indi men pikirimçe ýanky bu toparyň garşysyna ýanky kanuny özleriniň kanun diýen bolýarlar, özler kanun bolmasa da şo ýol bilen gitmeli pikir edýänler. Bir ädim ýaraga ýetdiňçe ýanky ýolda saklanyna
ilki dokumentin sorana sen şu tanap duran owan içinde bolsaň şu aýdal şu uçaska goý saklasadym sen dokumentin sorana sen görüp duranam bolsaň şonu bilýänem bolsaň öz dokumentin soramalla. Şebi ýoş-ýoşdan halk özüne neme ýöňlemalla. Ertesi gawat gelse de ýene de soramaly. Ene formada bolsa da forman satylyp duran zatda, ýylladyň forman hemmedalyn satylyp duran zatda. Kim bilýär sen düýni işlediň de bu işden çykarylmaly. Şon ýalaky ädimler bilen ilki özünden tutmaly. Şeydip soň ýowaş-ýowaş ýüreklenip ýaraga döňgelerler diýip pikir edýänler. Şonu hukman ilki özlerinden tutmaly. Hemmenem ýani. Ýani çağırsalaram ýani gön dilden aýdaýarlar da, ýa zaň edýärler sen gelip git diýip. Şoňa ýani hatly, peçatly hatyň öýüňe pawiska gelmese barjak. Gel o pawiskada da näme üçinligini şon ýaldatlar bilen halk birazjyk bilmeli, özüni ýowaş-ýowaşdan özüni gelişdirmeli pikir edýänler. Sag bolun. Sağ olun. Aydın kardeşimize söz verýän. Hemen şu Guvanç kardeşimizin soruna cevap vereyim. Kanun esasında teröristler için kanun yok. Yani olarak kanun demek bilen ok. Yani ama aydık geçtik. Konstitüsiya, kanun, hak, hukuk, on zatları bilen ok olur. Yani o sözleri aytmak olur, soramak, düşünen ok. Hatta işlep öğrenlerim düşünen ok. Ol ministr ondan hemen. İçeri işler ministri. Şondan hazır egzamin alsan o 5. klasın bilen ok. Bilse o vezife gelen ok adamlar. Yani vezifen cevap verçiliğini düşünen adam o yerip gelmeye. Tıkmensan adayında. Son yara hücum için değildir, özünü korumak içindir. O belki az yaradıysan ben kellesinden gelipler hücum etkendir yine hükümete karşı, birine karşı değil, hiç kime de karşı değil o yara. Yöne özünü korumak için yara. Hücum için değil. O şu yara yine yaralanıp bilmeyenler hava hükümet veren ok yine şonyalık neme vardı. Yöne yekece bir vakay olsa bir polisiya işgari, komiteti işgari bir adamın öýüne ýanky ordersiz, ýenesiz baryp girjek olan wagt şonu atyldy diýip eşitse, beýleki mümsany komitetine ýem kellesinde sonra o döremen tädip baraýyn oň öýüne diýip. Bu ýöne köýzatdyr. Yani yara özlerini goramak üçindir. O birinci kanuny ýol bilen de islendik guruluşlara seretseňiz birinci şol özüniň nämesi bardyr, şondan soň kanun döreýändir. Yani bizde özümüzü gorap bilsek kanunu döredip bilýäs. Yani kanunu döredip soň özümüzü goramak diýen ýalňyş, yani ýalňyş bir düşünje ýa-da mehanizm ýalňyş o mehanizm. Oňa bolup bilme mümkinçiligi ýok. Yani özümüzü goran günümüz kanunu işlep başlar. Gorap bilen günümüz. Şoňaça kanunu işlemez. Onu näçe synaşsaň peýdasy ýok. Yani şu yarağı meselesi hücum için değildir, goranmak içindir. Niye goranmak için? Özüňe, goňşuýyňa, dostuňa, çağaňa, aýalyňa, bilmem şu öz maşgala guruluşyny gorap bilmek üçindir. Yani hücum için elbette hak hukuk yine olur ulanıp bilersin. Yarağı doğru olmaz hücum için ulanmak. Yani goranmak için ulanmalıdır. Sağ olun. Yani ünüs veren olsanız şu teröristlerden nädip goranmaly diýilen o soraw bilen başlandyr. Yani şu öňümüzdäki jenaýatçylar terörist bolýan bolsa, onda biz näme üçin goranmaly diýdik? Oňa bilen Aydın kardeşimiz giňişlen jogabyny berdi. Sözü Muhammed kardeşimize vermek isleýän. Sağ olun. Benim üstada demeni atladık geçedim gelýär Türk milletlerin esasen emine Türk milletlerin düýü diýip azaplanýar Türkmenler. Şolaryň bir atasözi bardyr nakly. Indi häzirlikçe Türklerde bir azalyk geçilýärken Türkmenlerde gaty könüden bolmak ihtimal edil. Häzir eşitilen okda şu awrat silah diýip bir söz bar da. Şoň içinde şu silah sözü yaral sözüne
kavat geliyor. Tercümesi yarağı Türkmençesi. Şolam häzir şu türkü milletler alanda da ya Türkmenler alandadan şolaryň gaty ýerki taryhlardan gelýän bir ýanyndan aýrylmasy bir rol bolupdy da. Olam ýanky dilşýaly birini ýok etmek üçin gurul däldinim, goranmak gurul bolup durýar. Ben şonu aýtjakdym. Doğru, sağ olun. Murat kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Yani şol Aydın kardeşimize, Muhammed kardeşimize mıstak geçtilerde ikisem şol yara hücum üçün, näle gorunmak üçün ulanylýardy. Ol hemme ýurtda, hatta Amerikada da şeýledir. Şol yara ulanmak, oldyňa öz öýüňi, öz öýmäni, emlärini, öz janyny gorumak üçün berilýär. Ol sen birin barda ölür dip sana yara veren aklar. Ýöne ol kanun işleyen döwletlerde şeýleýärdi. Emma kanun işlemeyen döwletlerde näme etmeli? Yani bizde işleyen hatta kanun. Jenayetkar, toparyan, garatçylar, yani teröristlerin gelip islen wagt, islenlik adamın öýünden süýräbek edýär. Islenlik agzasyny. Yıllar boyu yitirmedilen adamlar var. Sebäp olaryň hasabadyny beren akdy. Şol özüň hökümet diýip atlanýar. Şolardan hasabat sorulmagy her bir raýatyň, grazdanyň haky we hukugy bar. Şoň üçin aýdylýar, şu yararlanmak meselesi. Sebäp olara gaýtol bermeliler bir zadyň üstü bilen. Olaň ele duruşuna yara, olar kanunyň sırtyna girdi, ine biz hökümet, ine biz döwlet diýe. Şol döwletiň, halkyň, hem döwletiň ýasam halk, o halkyň hiç zada saýanakly. Diýmek halk bir zatlaryň üstüne özüň gorunmaly. Ine şu bizim meselemiz, bizim döwletimiziň, halkymyzyň düşünýärdiň yaragly gorunmak diýip düşünýär. Ol yarag bolup, aw yaragym bolup biler, ol beýleki yaragym bolup biler, pyçagym bolup biler, paltada bolup biler. Näme bilen özüňiz goruyan bolsaňyz, öz maşgalaňyz, öz abraýyňyz şol sany öz orluklaryňdan diýip aýdasym gelýär. Sebäp biz birikmelidik da adamlar. Orluklaryň birine hökümet azar berse, ýa bir kanun ýygnajak bolsa, onuň elini urmagy da ol hakyňyz we gerek bolsa maňlaýnady. Biz şeýdip gorumany öwrenmeli. Birek bire. Men şonu aýdaýyn. Sağ ol. Sağ olun. Dağıtar kardeşimize söz vereyim. Sağ olun kardeşler. Şu terörist vardı değildi bolin. Terörist nomer adin pa, Billadin. Ýok edildi. Şol näçe adam etdi. Mena ýederden tap bilmedim de, opşum näçe adam ýok etdi. Bizinkiler oğlum bir adam hatap edilmi olaryň gruppa. Şol Türkmenlerde şu edilen hakda näçe adam taly türmede 50 adam ýok. Türme düşmeyani o etajdan okunup ya avari edilip yine orada edilip yok edilen näçe adam var. Onlar da terörist, o problemasiz o terörist olar. Yani yarag meselesi abizaten gerek. Tebabi emmedat ýygnadylar öňünden gorkup ýöne Türkmenler bir zat vardır. Özü bilen ýigide taňka bir yaragdyr. Kündük gelip öýüňe namatyny depeläjek adamy künnük bilen depeleni urdan ýa-da çarşak bilen bokurdan geçirden hakyň bar. Tarony sen namatyny depelenjek, ondan soň ýaşajak, ýaşamajakmy? Manaly. Kakaryn ýaşadyn, ýaşamadyn nam depeleni. Sen şoň üçin edip biljek zadyň her bir nime adam özüne baglanýar. Şoň şu namys özü edip bilýän adama bar. Sen köpse namys edip bilen aklaşan. Namys etmeli. Her bir zada namys, her zady öz ýerine goýmaly. Edip bilmeýärler şonu. Ýogsa sen öýüňe gelerde bir tepere näme çeken onu goýberjek tıktırıp. Sen goýbermerdiň ha. Edip bilerdiň. Her bir ýarag ulanyp bilerdiň. Tapawut ýok. Ýöne özlerine näme bar. Sağ olun. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Bilbil kardeşimize söz vereyim. Indi şu taýda yarag meselesi geldi. Ýa-ha biz
teröristlerden öz namsymyzy, mertebemizi gorap halkyň milli ruhuny gallyrmaly, ýa-da häzirki edilýän propagandalara, ýagny uruş ýok, asuda asman depemize gün dogupdur ýa bolmasa ýa-ni ýara ýok diýip edilýän propagandalara inanyp öz içiňizdäki pikiriňiz bilen ölüp gitmeli bolsaňyz, içiňizde salyp kanun işlemeýän ýurtda ne özüňiziň, ne nesliňiziň, ne geljekki çağalan, ne öz ölüp giden ata-babalaryňyzyň hiçesiniň şahsiýetini siz gorap bilmezsiz, şahsiýet ýaly bolup ölmersiňiz-de siz bir maliýalak, şu ýagdaý şu Türkmenistanda maliýalak ölýän adamlar, daşynda da şahsiýet hasap edilen ok türkmenler içinde de şeýler. Şoň üçin gerek bolsa watanymyzy, namsymyzy, armyzy, özümiziň adamlygymyzy suwd edip şahsiýetligimizi, watanymyzy gazanmalylar. Şonu edilmän ýagdaýynda ýanky ýaly şahsiýetsiz ýere singip gitjekdir türkmen halky. Ine şonu aýdaýyn diýdim. Sag bolun. Sağ olun. Kardeşler, o vaktim esilce oldu. Biz şu mesele boyunca yankı yara meselesi boyunca yeniden bir gürleşmeli mi kendiyen yeterli olmaz. Yani hem has düşnüklü olar ýaly. Görmedik yerlerimiz bar olma ahmal. Onu köprek el almalı. Ondan sonra menen bir mesele var. Yankı ajdar vakasyny diýelim. Şonu teröristlerden goranmak diýip birinji şonu kabul etmeli biz. Ondan soň şol yankı prototip hökmünde ilham alınmaly. Näme ýagdaýa getirmeli şonu. Menim düşünjem sebäbi hakyky yankı tarihi fakt diýilýär. Yazmaz, hiçbir yerde yazmaz. Yani faktı hem kim bilýär bunu. Ajdar wakasynyň yani teröristlerden goranmagyň bir simboly hökmünde ve yani hakyky nusgasy hökmünde kabul edilmeli. Birinji nowatda men hazır şu sizin gurrunlaryňyzy dinländen soň şoňa näme getirdim sebäbi yaraksız bolunanok. Yani şunu bize görkezen tanadan yani ildeşimiz vardı. Şehit bolan diýeli hatta. Ulam ajdar. Şunun ýaly ýagdaý var. Menim pikirimçe şunu kabul etmeli. Ýöne bunu birden kabul etmek doğru bolmaz. Ýene-de bu ýöneşimiz üçüncü ýanky oturma uzamakçı bolup biler. Men sözümü jemledim. Guwanç kardeşimize söz berýän. Kardeşler, ajdar diýilse hakykatdan ham ajdar diýilen wagtda halkyň aňyna bir edermen, gaýratly bir ýigit gözegine gelýär-de. Hemme kişiň aňyna şeýle gözegine gelýär-de. Häzir bir ýerde bir ýaly organ işgärlerini bir raýatlaryň bir öldüren bolsa, şoňa gynanýan ýanam ýok-da. Şonu şu organyň işgäriniň özü günäkär diýip şonu dille getirseler, getirmeseler hemme kişiň aňyna şon ýalyky bir pikir emele gelýär-de. Şolom şu terörist toparyň şon terörist topardyň suwd etýär-de. Şeýle bir ýigrenji näme aýetipdir-de halkymyzyň aňyna. Şolary aýtjak boldum. Sag ol. Sağ olun. Biz bunu bugünkü taýda jemläli ýanky bizim jenaýatçylarymyzyň terörist kabul edilenden soň olara nädip görüşmeli meselesi bir günki ýa-da bir ýygnaşyň, iki ýygnaşyňdan ýeşi dälmiken diýen bunun bilen belli bir ýere barmaly. Ýanky gowy bişirmeli miken diýen. Şonuň üçin men ýene bir gezek
ve en azından bir ýygnaşyk teklip edýän size ýyldaşlar. Halkyň goranmagy ýa-da terroristlerden goranma meselesi boýunça ýeneden bir ýygnaşyk edilmegini teklip edýän. Kabul edýäňizmi? Edýän bolsaňyz eliňizi aldyrmaňyzy haýyş edýän göreli. Ýa-da dowam etmek isleýänleri. Kabul edildi hesaplanýar. El aldyranlaryň sany ýeterlikli. Onda şu taýda bugünkü ýynaşygyňyzy jemleýäs. Sag bolun, hormatly azalar, gatnaşanyňyz üçin.